Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow 19 fewralda Ahal welaýatynyň Kaka etrabynda dokma toplumynyň gurulmagy barada karara gol çekdi. Şol wagtda ýurt öňki prezident döwünden bäri ýiti pagta ýetmezçiligini çekýär. Britan Virgin adalarynyň Kotam Enterprises LTD kompaniyasy tarapyndan guruljak we 2021-nji ýylyň martynda ulanylmagy beriljek toplumda ýylly iňçi süýümli pagtanyň 5000 tonnasy gaýtadan işlenler diýip Türkmen döwlet habarlar gurulugynyň maglumatyny aýdylýar. Şeýle de täze toplumyň bir näçe fabrikdan şol sany egirji, dokma, boýa we tikinçilik fabriklarynyň awarat boljakdygy aýdylýar. Emma Türk biznesmen Muammar Agım tarapyndan esaslandyrılan kompaniýalar toplumyna ananylan täze proýektiň bahasy aýdylmaýar. Bu şu ýylyň dowamyny öňünden tender ýa bäsleşik eglan edilmezden Türkmenistan bilen uzak wagt bäri işleşip gelýän daşary ýurt kompaniýalaryna berilen we bahasy aýdylmadyk proýektleriň diňe biridir. Kotam Enterprises LTD kompaniyasy Günnäger habar saýtynyň maglumatyna görä 1992-nji ýyldan 2015-nji ýyla çenli aralykda Türkmenistanyň bahasy 1,5 milliard dollardan gowrak 17 proýekt gurup ulanmagy berdi. Mundan öň döwlet başçydan tender eglan etmezden köp million dollarlyk mehmanhanalary we beýleki desgalar gurdurmak kararyna geldi we olar Fransiýanyň büyük kompaniýasyna ananyldy. Şol wagtda Türkmenistanyň odalky gurulan mehmanhanalaryň hem köplenç posturanlygy berk wiza düzgünler sebäpli ýurda gelýän syýahatçylaryň köpelmeýänligi aýdylýar. Bu ulugurluşyklar Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryndaky iň agyr ykdysady kynçylyklara gawat geldi we Halkara Welaýaty fondunyň ekspertleri geçen ýyl Aşgabatda bolup döwlet investisiýalaryny azaltmagy maslahat berdiler. Ikinci tarapdan Türkmenistanyň prezidenti geçen ýyl ýurdun owa senagat pudugynyň problemalary, göz öňünde tutulan reformalaryň ýol almanlygyny ençemegede gytaklaýyn boyun aldy. O huzurluğuna gödöwçilik edýän ornwasaryny we kär welaýat häkimlerini täzeledi. Emma muňa garamazdan gödöňünde tutulan pagta hasylynyň ýygnalanlygy aýdylan hem bolsa, geçen ýyl pagtaçylar ýylyň soňky aýlaryna çenli meýdandan ýygnanmady. Türkmenistan diňe zerur bolan ýa gödöňünde tutulan pagta hasylyny öndürmekde däl hem buğday planyny doldurmakda hem kynçylyk çekýär. Geçen ýyl buğday planynyň dolmalygy sebäpli 2 welaýat häkim täzelendi. Türkmenistanyň öňki prezident Sapar Muratňazow 2002-nji ýylda ýurtda gurulan dokma fabrikler üçin ýeterlik pagtanyň ýygnalmaýanlygyny boyun aldy we ýeriňe ýetiniň tapylmalygyna häkimleri günäledi. Sizin eden rahatlarınız häkimler şu. Sizin eden bulaşıklıklığınız, bulaşık oturanlardan sonra yerine yeti yok. Şeýle-de Niýazow 2006-njy ýylda pagta ýygmagy diňe kärinneçilerin öýlerini galdyrmagy, pagta ýygmagy büdjet işgärlerini we okuwçylary sürmeli goýurdy. Emma o huzurlugynaky ýagdaý Berdimuhamedowyň reformalarynyň soň hem üýtgemedi we ol diňe pagta däl, daşary ýurtlardan import edilýän gök, bakça we meýwe meselesini hem çözmeli boldy. Sebäbi ýurtda öndürilen gök, bakça we meýwe önümleri soňky ýyllarda barha azalýar. Kärinneçiler diňe pagta we buğdaýa üns bermäge mejbur edilýär diýip ýerli synçylar aýdýar. Şol wagtda kärinneçiler Berdimuhamedowyň daýhan üçin ähli şertleri döreden ugarada aýdýan sözlerini esassyz hasaplaýarlar we döwlet bilen baglaşylýan şertname esasynda önüme öndürip, soňan döwleti öz diýen bahasyndan tawşyryp, maşgal eklemegiň barha kynlaşýanlygyny, kärinne ýerde işlemek kowasynyň barha azalýanlygyny gurrun berýärler. Şu aralykda prezident Berdimuhamedow degişli ýol başçylar tanqytlamak bilen ýurtdaky dökün ýetmezçiligini, suw bilen üpçünçiligini, suw howdanlaryna zeýkeşleri edilýän ýydyň talaby ödemeýänligini boyun aldy. Emma ekspertler Türkmenistanyň o huzurlyk problemalaryny hakyky bazar düzgünlerine geçmezlik we pagtaçylygy saklap galmak bilen baglanşdyrýarlar. Türkmenistanyň o huzurlyk ministriniň odal kornwasary häzir Şwesiýada bosgunlukda ýaşaýan Sapar Muratňazowyň sözlerine görä, dokma fabriklaryny gurmak ýurtda Sowet döwründen gelýän mezur häkmetiň ömrüni uzaltmakdan başga hiç zat däl. Şu wagt edilýän demede çekdi fabrikany gurduň, sen özüňi pagta ekmeli mezur edýär. Pagta ekýänmi diýmek nesiliň sowatsız bolmaly. O huzurluň 90% çağa bilen aýal gyzlar görülýär. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň alternativ habarlar proýektiniň tasdiklamagyna görä, Türkmen häkimetleri ýurdun pagta meýdanlaryndaky mezur häkmet barada maglumat ýygnan aktivist Gaspar Matalaýewy 2016-njy ýyldan bäri türmede saklaýar.